Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Euzu billahi mineşşeýtanirrejim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hamden yuwafi ni'amehu we yukafi'u mezideh. Kema yenbagî li celali vecihi ve li azimi sultanih. Ve salaten ve selamen daimeyn mutelazimeyn ila menba'is sidki ve safa eşrefil vera Hazreti Muhammedinil Mustafa sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ve ahbabihi ve ensarih. Neşhedü en la ilahe illallahu ve neşhedü enne Muhammeden abduhu leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Sadakallahul azim. Eziz we gadyrly musulman doganlar, tutan arazalaryňyz we edýän tagat-ybadatlaryňyz, haýry-ihsanatlaryňyz, kaza-u nawafil faraýyzlaryňyz Allah dergahynda kabul bolsun. Biz indi zamanyň gaty şerafatly wagtlaryna geldik. Hem Ramazan aýyň içi, hem Gadyr gijeleri, Hawa, hem-de itkum minen niran, Hudaý Tagala indi biziň padaşymyzy berip, otdan azat etjek günleri, onuň paýanydyki ulakan bir aýdy muwaffagyýet, aýdy fetr. Hudaý Tebareke we Taala inşallah imtihanynda kabul bolan adamlardan etsin. Bu gijeler Gadyr gije, indi gündizinde araza boluşymyz ýanak gijäniň gaty şerapaty köpelýär. Bu gijelerde Gadyr gije, ýaňky aýatda aýdyşy ýanak biz Kurany Lewhul Mahfuzdan dünýäniň asmanyna Gadyr gijesinde inderdik diýýär. Gadyr gije diýeni müň aýdan gowy, ýagny 83 ýyl dört aýdan, ýagny erzişi kän Gadyr gijäniň diýip aýdýar. Ol erzişi kän bolandan soň Tenezzelul melaiketu werruh Perişdeler injek, ruh-da injek. Ruh Jibreýil perişde diýen-de bar, başga ulakan başga perişdeler diýen-de bar. Olar-da injek Gadyr gijesinde. Ýagny Allah tebareke we taalanyň Halyfetullanyň ýagny ýeriň ýüzünde eden agmallaryna ynha bir nezareger Allah taalanyň Mun hiýe hattä matla'il fejr, ýagny tä daň atýança o gije bize salam boljak. Salamyň täsiri kän bir ynsanyň zindegisinde, küllen taryhda Kuranyň öz içinde-de aýdýar. Nuh pygambere Allah Hudaý Tagala We selamun ala Nuhin fil alemin, Nuha salam, Salam salamatlyk getirýä diýişi ýaly Alhan Nuh şa salamyň bereketinden tufany dünýäden inhä nejat tapýa, kafirleriň elinden nejat tapýa. Musaga salam berýä, inhä gark bolmadan nejat tapýa. Hä kitaplarda gelýä Hezreti Isaga salam berýä, inhä oňa ölini direltmäni şujra paý berýä. Ybrahym pygambere inhä salam berýär, otdan salamatlyk Berden we selamen ala Ibrahim diýip, Muhammet pygambere salam berýär, küllen şepagat bilen ummatyny azapdan şu ýere salamat edýär. Inhä salamda ummaty Muhammede-de küllen perişdeler inhä gelip Hawa, her noktasynda ýeriň bir perişde rukugda, bir perişde sejdededir diýýär. Soň ýeriki hylafaty bize tabşyrylypdyr. Biz gelip bolar-bolmaz işlerde o gijeler, bu on gijäň içinde, hawa, biderek gybat, şepneşinile, ançynany, meselem, oturyşykla bolsa asyl gelişmez. Halyfatulla Näjere diýip olar görjek. Olar gelip ýerde mustagar bolup ybadata meşgul boljak, bir perçemi Beýtil Mugaddesde dikjek diýýär Suneni Beýhakyda bir hadys. Bir perçemi ynha Beýtullada, birisini Pygamber Yslamyň gabrynda. Ýagny ýerde bir metafizik alamynda, mänewi alamda bir digerguni, bir özgeriş. Rat etmeli, namazyny okymaly. Ynha, biziň ulakanlarymyzdan namazlar menkul. Iki rekat nefil diýip okybermeli. Ynha, ýedi kulhowalla bilen oky, ýa meselem, Inna enzelnahu fi leýletil kadr goş. Ynha, şuňňanak sureler bilen nefil oky, kaza oky. Hemmesinden muhim salaty tesbih oky. Salaty tesbihi biz peýişde şerhini aýdandyryk, näjüre okymaly keýpiýetini. Gaty bir sogaby kän namaz. Zikr aýtmaly, tesbih aýtmaly. Allahümme inneke afuwun kerimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hudaýa sen sylagly, sahawatly we geçimlisiň. Hawa, geçimlini gowy görýänsiň. Ynha wel afina anin nas diýip gowy görýänsiň. Hudaýa bizi-de geçewor. Günamyz, biz lagzyşymyz bardyr. Biz bilahara masum däldirik. Biziň halymyzy özüň bilýändiriň diýip günä ýazygymyzy Musulman doganlaryň günasyny diläp, şu jüre bir ynha eziz musulman doganlar şo gijäni geçirmeli, ynha ony tesbihil melaika aýtmaly, hawa Subhanallahi we bihamdihi Subhanallahil azim estagfirullah ýa Subhanallahi we bihamdihiň özüni aýtmaly, ýa La ilahe illallah wahdehu la şerike leh şu ezkarlary ynha aýdybermeli, hawa şu jüre ybadatlary enjam beribermeli. Ýagny bigadry ybadat kän, her ybadat behişdiň bir deramady we sowaby. Bu gijelerde bir munkeratdan ynha perhiz etmeli, ýagny günalardan perhiz etmeli bu ahyrky gijele. Ýagny Kuran okymaly, gowy öwratlary, salawatlary okymaly, delail haýrat okymaly. Ynha gowy bu barada ýazylan kitaplar bar. Ynha, ýa bolmasa ynha wagyz diňlemeli, ähkamy fikhi diňlemeli, ynha elhamdülillah peýşli, hawa, ýagny özümizi Hudaýa garşyn ösmegimizi köpeltmeli. Ýagny Gadyr gije gadyryňy artdyrmaly Allanyň ýanynda. Bir ynsanyň Allanyň ýanynda öz gadyr-hormatynyň ne endazadygyny biljek bolsa, Allanyň gadyr-hormaty seniň ýanyňda näjire? Hä? Şony bilmeli. We ma kadarullaha hakka gadrih. Hudaý Tagalanyň gadyryny bilmediler, Hudaýa hak täzimi edibilmediler diýip kafirlere serzeniş edýär. Emma ýöne bizem.